Salam eziz watandaşlar. Watandaşlar meniň bugünki temam Türkmenistanyň içindeki Watan satan programmasyndaky aýdylýan propaganda sözler hakynda. O kaýsy sözler? Mesela döwlet adam üçindir. Soň Altyn asyr, görülip eşidilmedik döwlet we 21-nji asyr. Indi men şu ýerde häzir şu Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenjek na kawyçkah, goşa dyrnak içinde. Sizler Türkmenistanyň watandaşlaryny malmy diýe zannedýäňiz, ýa malmy diýe düşünýäňiz, ýa-da sizmi mal? Men häzir size 21-nji asyrda Türkmenistanyň territoriýasyndan daşarda bolup geçýän zatlar hakynda gürrüň berjek, deňeşdirme ýapjak. Meselem, türkmen 21-nji asyrda Türkmenistan territoriýasyndan daşarda internetler açyk, ýollaram açyk. Bütün dünýäde ýollar açyk. Turistler gelenem bar, gidenem bar. Ýurt daşyndan gelip, başga ýurtlara gidenlerem bar. Hemme ýer, hemme ýeriň ýoly açyk. Bizlerde näme? Welaýatdan welaýata bile geçirilmeýär. Dollar, dollar alalym. Iki kurs Türkmenistanyň içinde. Başga ýurtlarda, meselem, Türkiýede dollar aljak bolsaň, gidip arkaýyn döwize gidip dollar alýaň. Hiç kanakan problema ýok. Hiç kanakan iki kursam ýok. Bir kurs bar. Soň pasport meselesine gelelim. Hmm, bütün dünýäde ýurt daşyna çykan watandaşlaryna konsulstwalar her ýerde pasport berýärler. Dokumentine, hemme zadyna kömek edýärler. Bizlerde oň ýaly zat barmy? Bir pasport problemasyny çözüp bilenimiz ýok. Soň haýwanlar hakyna gelelim. Bizlerde hiç kanakan haýwanlar haky diýen zat ýok. Küçükler, pişikler, haýwanlar acımasızca öldürilýär. Soň çagalaryň okuwyna, bilimine gelelim. Çagalarda hiç hili ýurt daşy bilen deňeşdiren wagtymyz çagalaryň bize Türkmenistanyň içinde çagalaryň bilimi nol. Mugallymlardan hiç nähili bilim ýok. Sadikda. Sadikam takže hiç hiç hili terbiýe ýok. Sadigiň terbiýeçilerinde terbiýe ýok. Enekelerinde terbiýe ýok. Çagalarynda nähili bolsun. Indi bolsa watandaşlar size ýüzlenjek. Bizleriň gelejegimizi şunuň ýaly propaganda sözleri aýdyp, gorkuzyp, çagalarymyzy okuwlarda şunuň ýaly propaganda sözleri bilen näme edip çaganyň beýnine koýýarlar. Çagayam şunuň bilen ulalýar soňra. Şonuň üçin watandaşlar oturyň düşüniň gözüňizi açyň gözüňizi açmaly wagtyňyz geldi indi. Dawno geldi uje. Bizleriň çagalarymyzyň geljegi, çagalarymyzyň, agtyklarymyzyň gelejegi muň ýaly korkak ministrler, kukulka prezident men şuň ýaly dep ýüzlenýän oňa. Näme üçin dälýär? Oýnadylýar o. Hiç kanakan öz öz erki ýok onuň. Sahnanyň arkasynda adamlar ony oýnaýar. Soňa pampers, göti pampersli aksakgalara galmady bizleriň geljegimiz. Bizleriň geljegimiz bizleriň elimizde, halkyň elinde, halkyň güjünde. Ministrler, meselem, ministrleri alsak, ministrler özüniň liçny žiznini kontrol edip bilmeýärler. Onlaryň erkinde dil, öz elinde dil, öz liçny žiznleri. Soň şu ministrler nähili indi bizleriň halkyň gelejegini düşünsin, gelejegini, bizleriň çagalarymyzyň gelejegini nähili düşünsin? Siz bir oturyp oýlanyň. Şu meselem mejlis bolady toplantylarynda görýäňiz ministrleriň bir a dep agzyny açan bir ýeri barmy? Öz erki bilen konuşany barmy? Görýäňiz eline bir depder alyp ýerine kellesini ýere sallap duranlar. Şu indi bizleriň gelejegimiz şunuň ýaly sümsük ministrlerem galdy. Oýlanyp görüň watandaşlar. Soňam men her gepleşimde şuň ýaly wideomda aýdyp geçýän. Onluklary dörediňde. Onluklar bizleriň iň önemli işlerimiz, iň önemli gerek zatymyz şu onluklar. Ýurduň içinde onluklarymyz bar, döredildi, işläpem ýören, amma az watandaşlar. Az. Bizäň köpelmemiz gerek, aýaga kalkmamyz gerek. Näçe köp bolsak şunça näme diýerler, halkyň güji seliň güji. Şonuň üçin köp bolalym. Bir bir agyzdan sesimizi çykaryp, bir agyzdan geplemegi öwrenelim. Hakkymyzy trebut etmegi öwrenelim. Ana şu wagty bizer bizeriň gelejegimiz sümsük ministrlere öz erkinde olmaýan prezidente galmaz. O göti pampersli aksakgallara galmaz. Şonuň üçin oýlanyň watandaşlar. Köp köp sag boluň.